Tüweleme Mered-ä öňde-soňda etmedik toýuny etdi. Toýam tüweleme şowhunly, şagalaňly geçdi. Naharlaram süýji bolupdyr. Hä, tüweleme. Toba estapyralla, saçagymy boşja epläpje guradypdyr-da, gysyk heleý, waý, al gyzym seçimlik, sandyga sal, toýlarda gerek bolar. Bu näme? Köke süýji. Waý, kyrklyk ştapl saraýypdyr-da, utanman, waý, ýetmişlik ştapl sallama, al gyzym sandyga sal. Sadaka edende yzyna salar. Kimiň şypby gyz? Borla al, geýersiňiz gyzym. Ýupi. Al, sowadylýan zada sal. Al munam sowadylýan zada sal. Palow. Süňkli ýerinden salypdyr-da. Bu näme? Hä, al gyzym, bulam. Al sen al. Saça dakynylýan zat.